Nawa ýa otyr-a ýaňy. He, dost, gowumy? Otyrdyňyzmy? Hawa. Düşäýin-de. Näme, näme? Gowumy jan saglyk? Hawa, sen näme? Ýüz ýaşyň näme? Ha? Men-ä bagtymy tapandyryn-ow. Bagtymy? Allajan öýlenýän-ow. Tüweleme. Haçan? Öýlen-ow, 30 ýaş. Haçan? Nesip bolsa birki aýlaý Alla ak ýol berse öýlenýän-ow. Suratyny görkezeýinmi? Hany? Görýäňmi? Hany? Tanaýanam men, gürleşdim-ä muny. Menem gürleşdim-ä buň bilen-ow. Sen haçan gürleşdiň? Aý, bir ýyl-a, bir ýyl-a, bir ýyl golaý-a. Menden öň gürleşipsiň belki-ä, bir 6 aý zat bolandyr. Duroý. Menden öň gürleşipsiň, 6 aý zat boldy. Duroý ýekeje munda, puçut edýän bolaýma, şumy? Dost ýüzüň aýdardy-ä, dost gürleşdim diýip otyrdy. Puçut, ýöne gürleşdim men, 6 aý bilen gürleşipdim. Çynyň bilen ýaňy oýun etme. Şu temada oýun etmäň-ow. Aljak bolýan diýip otyr, oýun etmäň. E, ýüzüne-de goýup bolýar. Goýup bolýarmy? Mesele ýok, men-ä Näme etjek bolýaň? Ýekeje özüne jaň etjek. Alo. Işdemi sen? Bolýa hiç ýere gitme barýan. Hiç ýere gitme diýilýär-ow barýan adam. Işinem, ö, işini men özüm etdim. Işinem tapýaň. Mesele ýok, tapdym. Menem bilen iş ýerine. Nähili boldy? Ýör, ýör. Ýüzüne goýalım. Ne-ow, älemde işleýär. Haýsy zalladygynam görkezip bolýar, ýör. Ýör, ýör, ýör. Ýör, ýör, getirdi. Toşna dämi o? Ýör-ow. Bäş toýam 36 aý kredidemi? Hawa bäşsiňe menýusy 36 aý kredit. Hiç hili üýtgedilenok menýu. Ýok hiç zat üýtgänok. Gowumy läle? Salam aleýkum. Gowumy läle? Birje minut dost, mümkinmi gürleşmek? Serýozny meseleler. Gaýrat et. Salam läle. Salam. Üýtgemänsiňiz. Tanaýaňmy şol ikisini? Ýok. Biz-ä tanaýas. Tanaýan-a bäri. Özüm ekenim-ä bäri kimine. Ejem ýalňyşypdyr-a. Haýran galýan-a ejem ýalňyşaýypdyr-a. Hekim men birinji gezek görýän. Ejemiň aýdyşy ýaly-a däl-ow. Şular meň çagalyk dostum-ow. Hekim men çynym bilen diýýän tanamok men bulary. Tanamok diýýär-a. Aýdaýynmy? Aýdyň hawa arkaýyn. Toşna aýdaýynmy? Hawa toş. Ýüzüňe bakaýynmy? Arkaýyn hawa. Aljak gelninden, altan bilen gelip şu taýda toý gurlaşyp gidip men şu taýda toý etdim hälä hälä. Toý barada gürleşdik, 36 aý kredit barada gürleşdik, men sogam toý etdim men siz getirip berdiň. Men sen gowy gyz eken adamsyň gelnim bilen soň tanyşdyrdym. Ýadyňa düşdümi? Menem bir ýyl mundan ozal gelipdim, ýadyňa düşýärmi? Biri maslahat berdi, Älem toý mekanyna kredit bar zat, 36 aý gürleşmäne gelip toý etdim menem o. Ýadyňa düşenokmy? Hä, hawa, gürleşdim. 36 aý kredit toý üçin gürleşdik biz. 36 aý kreditine men toý edip berdim bulara. Birazajyk ýatdan çykyşypdyr-da, klientler köp Indi ýadyna düşdi. Ýadyna düşdüm. Aý how, hälden şeý diýip aýdaýyň-da, toý gürleşmäne geldik diýip, how. Tasdan aýryşdyrýardyňyz-a, ro.